Mehribaan dostlar, biz bugün Birleşen Milletler Guramasının Çağalar gaznasyna mehmançylykda. Salam çağalar. Salam çağalar. Mening adım Christine Weigand. Men UNICEF'in Türkmenistan'daki vekili. Çağalar, sizem özüňiz bilen tanıştyraýyn. Men adım Jalalettin, men 9 ýaşymda. Men Orta Diloyha, men 8 ýaşymda. Hanım Christine biz bu näme ýasarsyň? Ulançdan alan plasma kutuýny ýa-da ulançdan alan kagazdan näme edip boljakdyk barada bir neçe datlar öwreneriz. Olardan biri hem tügden boşan kutudan taplyca kese ýatar. Öýüňizi bizim üçin ulanç bilersiz. Does that sound fine? Muň üçin bize näme gerek bolar? So we need one of these bottles. Çağalar, bugünkü biziň ýatajak taplyca kesemiz üçin Very nicely. You need a ruler so that you can see çizgiç, cut the bottle. gaýçy, Scissors to be able to cut the bottle. We need disk, şeýlekim, as the base for this beautiful cup, and we need paper, either adhesive ýene de paper kagaz gerek bolar. to decorate the cup, and we need a bit of glue. Bilen size kömek edelim. Elbette kömek edip bilersiňiz. Ýöne biz ilki bilen işe başlamak üçin renkli kagazymyzyň aýty renkden ulanjagymyzy saýlalyň. Biz gülü renkleri däýli. And then of course we need to make out of this bottle. Çağalar, biz işe başlamadymyzdan öňden özümizden ullardan hökman kömek soramaly. Biz bu işi özümizden ullar bilen bilelikde başlamaly. Bu biziň howpsuz ýagdaýda bolmamyzy üçin eder çağalar. You don't hurt yourself. Çağalar, ünsferiň şu kutuýyň agzyny 4 cm ýaly nokatlar arkaly belli etmeli. Kutuýyň agzyny bellen nokatlarymyzy birikdirelim. Sonra kesemizde aňsat bolar ýaly çağalar. Where we need to cut the bottle. And same thing we Sonra ikinji nokatymyzy öz ölçenimizi bilen taplyca kesemiziň agy üçin belli etmeli. we will be cutting the second time. Belliklerimiz öňkü saplyja kesemiz bilen gabat gelýärmi? Ölçäp görýäk. Now that we cut it out, Kesemizden soňra ýene bir gezek gyrajyklaryny gaýçymyzyň kömegi bilen düzedip bilersiz. adjust it a little bit so that it's really nice and smooth on the top here. We will just clean it. Çağlar, kesemizden soň arastalaýyjy terişde bilen arastalalyň. Sebebi kesejimiz has ýagty görünse odan bolar. Kesilen kesejigimizin agyna bize üçin niýetlenen ýelimli kagazymyzy ýere saplyk bilen ýelmek başlaýyn.
Celalettin ini saplıca käsemiz taýýar boldy. Preview. Siz öz ýasan saplıca käsemizin bedek işlerini isleşiňizçe bedek bilersiňiz. Şular ýaly güljagatlar goýsaňyzam az owadança bolar. Çağlar, size bir sak görün. Inne hanım Kristina, saplıca käsemiz taýýar boldy. Tebigaty goramak üçin ýene-de nämeler edip bilersiz? Thanks for asking, Jalaluddin. Indeed, Çağalar, siz öz durmuşyňyzda ulanýan elektrik togyny terasaply we tygşykly ulanmaga çalşyň. Edil şoň ýaly suwda aýowly garaň. Gerekmejek ýere tok, ýani elektrigi ulanmaň we suwy hatda ýuwunan wagtyňyzda da köpekdirmagi endig edinmeň. Ýene-de dukanlara gideňizde çağalar, başarsaňyz ýanyňyzda mata torbadyňyzy ekitmegi unutmaň. Bunun peýdal taraplarynyň bardygyny unutmazlyga çalşyň çağalar. because again, it wastes water, and we need to save water for our planet. And for example, we can make sure that we don't use as many plastic bags. Or when we get plastic bags, we reuse them as much as possible, or we even replace them with other bags. So for example, when you go to the store and you want to buy some things, or even the little bag you use perhaps for your school lunch, instead of using a plastic bag, you could use a fabric bag that you can use every day. You can even wash and Bizim öz adymyzdan gündelik durmuşyňyzda ulanyp bileýjek mata torbasyny ýadygärlik berýär çağalar. shopping in the store, or to transport anything that you would like with you. Soğuduğunuz için sağ olun. Bizim tebigaty goramak üçin öz goşandymyzy goşarys. Sağ olun, berekella.